Esalamu aleykum hormatly adamlarym. Garaşy we baqi taraf ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan watan habarlary gepleşmäleşýär. Şu gün Türkmenistan-da aýly däwe görä bütün dünýä saglyk güni bilen şanly sene munasibetli köp sanly sport, bilen terbiýe, saglyk şerekatlary hem beýlik şäherleri ýa Eýer bilen hormatly prezidentimiz Gurbanowly Berdi Muhammedow Türkmenistan prezidentiniň ahalteki açylyk toplumyna bolup bu ýerde behişli bedewler bilen diýdarlaşdy. Ahalteki açylyk toplumyna behişli bedewleriň togum arasalygyny saklamak, olaryň beden guruşyny kämilleşdirmek hem de baş taýyny artdyrmak boýunça uly işler geçirilýär. Bu ýerde mehriban arkadağymyz Gyýratym atly bilen <coughs> Behishli bedewi eitnede çynyp bilin uruk bilen bu ýaşançy hereketleri ýerine getirdi. Bu görnüşler anfan bilen behishli bedewiň ýüregi mehirli gatnaşygyny äşgär etdi. Ansan galykly bedewiň aklly özleri bilen mehirli garişi, onuň mehirwanlygy, asyrlar aşyp gelen atçynalyk däpleriniň netijeli üç sirlenyňin tüwut namazlary, türkmen atlarynyň anfan galykly hiýabetleri, uluryň çeýiligi, bedewlerin ring öwüşgüni bilen ot qoşup, hassa üýez bolşylygy, üýezni çekijiligi emeli getirýär diýip, mehriban arkadağymyň kitaplaryna beýan edilýär. Ahirteki bedewi işiň, dürejlikli güýçleriň, alhamyň, ruhy ýokary göterilýän hemde dürejligiň teli ýaýamynyň ruhy joşgunny üýez nejemlige. Dünya sivilizasiýasynyň ösmegini uly goşan goşan halkymyň medeni mirasyna aýyly saklamak baýlaşdyrmak hem de dünýä ýaýmak döwlet siýasatynyň ileri turýan ugrularynyň hatarna çykarly. Mehriban arkadağymyň taýsy tagallalary netijesinde milli açlyk buýdagy täri bilenlige çykdy. Ýurdumyzda onuň düzümli ösdürmek, arassa gaňly ahirteki bedeglerini baş sanyna artdyrmak Bu ýurdu halkary hyzmatdaşlygyny giňeltmek, sportyň açylyk görnüşlerini hem milli däýerlerini wagt etmek boýunça uli işler geçirilýär. Ahal tekebe dewi tede dewrün alham joşqun ruhiyetlik dewrünün maqsatlaryny özüne jemlegen ajayyp nusqa bolup onun keleketi özüşlerin we tebi engişlerin benetliklerine tarap anamly qadam urgan yurdumadan oqqunli hereket nağladı ya bu bolsa Türkmenistan bi taraplaryny mekany ýyl nädä biýik işleriň ýaşy desurlaryň we nurany arzuwlaryň dawralanmasyna alamatlandyrýar Sonra mehriban arkadağımız paytaqtımızdaki olimpiya şekerjigine gelip bu yerdeki velosiped yodasını oğlu Ferdar Berdimuhammedov bilen velosipedli yürüyüş Hormatly prezidentimiz sportun dürüwap dilimini kemale getirmekne mühim ehmet berip bu urdu alınıp barlayan işleri dürü siyadatynyň iler tutulan ugrlarynyň derejesine getirdi. Paytaqtymyzda tutuş sewitde diňi taýy bolmadyk olimpiya şekerjiginiň gorulmagy munyň aýdyň mysalydyr. alınıp balyan şeyle işlerin neticesinde Türkmen sportu birin derecelere gülü. Yurdumuzda sportun dürlü görünüşlerini östürmek bağlıdı, eğer türlü işler yerine getirli. Dürlü vab, spor toplumlarının ençemesi gülü. Olur, Türkmen halkının tağdın bedenli ve sportun ekli görünüşlerinden meşru olanmak için bin yat bolıp kazmada diye. Yudumda, sport diskalarının 40 oğlayın cemleyen Olimpiya Şakırcıgı, payitatımızın ve onun yaşayıcılarının bu insancına ögürlüğü. Çəkərcəgin hər bir ayratin dəfqasının daş görünüşü, onun yanışıq yerlərinin avadanlaşdırılışı uli əhmiyyətə e gedir. Dəfqaların içinin kimdə açıq kiyinçliklərin bədəgi, onların güvənəcəy dərəcədə saqlanışı bir ulu toplumun dərəcəsinə layiq gəlir. Hörmətli prezidentimizin belli işarəsi bizim üçün ən zərur, ən acayib yol, xalqımızı baqı bağta yetirən yollardır. Sport, taqdirliğim, şol yola getməyin ən ən mühüm Munun özü hemmeler bütün adamda üçin şeýledir. Soňra hormaty prezidentimiz Olimpiýa şäherçiginiň Velatrek binasyna geldi. Bu ýerde döwlet daşlarymyzy egilnişler garşadylar. Mehriban arkadağymyz Velaspetde Velatrek meýdançasyna aýlandy. Velatrek meýdançasynyň ýöderleri ähli görkezler boýunça ýokary halkary ölçeklerini we görnüşdäki binalara bildirilýän häzirki zaman talaplaryna doly ilaýet gelýär. bu yerde dörödülen şertler halkarı yağışlarını şolfağına dünya çempiyonatını geçirmege mümkün çılık verge. 6.000 tomarıcı oranlık bir atriyekte ekli virur düzümler güdümlü tutulü. Bu olsa türgönlör, teğrimçiler, teğen kemde hizmet kulluğunun vekilleri ve virasportun muştaklar için anırbaş şertleri üçüne diye. Bu toplumun kuruluşu onun kiyerine halkarı virasport birleşmesinin hünermenleri yukarı bakıverdiler. Häzirki <hâldurga> döwürde sport halkara hyzmatdaşlygynyň iň ähmiýetli we möhüm ugry bolup durýar. Ol anlaşmak we birlik birlige düşünmek ýagdaýynyň ämeli gelmegine ägirt uly goşant goşýar diýip hormatly Prezidentimiz belläýär. Sport häzirki döwürde jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm bölegidir. Türkmen türkmenleri bütin dünýä sport hereketine iň şanly gatnaşýarlar. Olaryň dürli derejede gurulýan ýarışlarda gazanyan üstünlikleri, medallary Hürmetli <hormatwa> prezidentimden sporti kemde onuň düýdümlerini ösdürmäge beren ünsüňi we wekilleri ýeňe çykarmak, türkmenleriň ussatyny ýokarlandyrmak üçin dürli şertleriň aýdyň netijetleri meňe murşat etdi. Hürmetli prezidentim, sport ansan san tagall bilen baglanyşykly meseleler hem hiçişe üns merkeznä Sonky illerde dünyanyň onuncu döwletleriniň türgenleriniň gatnaşmagyna geçirilen sport ýarışlary Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi ökümindäki derejetini pogtalandyrdy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 8-nji mejlisinde kabul edilen 3-nji ýuny Bütün dünýä bilaspet günü diýip aglan etmek hakyndaky kararnama Dünya Cemiyetçiliği tarafından sportu ve beden terbiye sağaldış hareketini üstürmekte. Türkmenistan'ın başlangıçlarına bir yolunda devletlerin hem de halkların arasındaki hizmetlaştığı, cemiyette de ekologi derecesinin yokurlanma uğruna alınıp parlayan işlere yokuru bakı verilen günü alamatlanırdı. Hormatlı prezidentimizin belli işi hali ilkinci Velas Pesler 1894. yılda dönüldü. Şol jemgyetin düredilen porzatynyň bir ýyl geçenden soň Türkmenistanda velosportyň ösdürilmegine bagdalga beren ilkinji velosped sport boýunça beýleşik geçirildi. Şeýlikde ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň taryhy däpleri bar. Häzirki döwürde Birleşen Milletler Romatynyň baş assambleýasynyň degişi karar namany kabul etmegi bolsa, velosport täze derejäge Bütün dünya Vilaspet günü münasibetli Vilaspet yürüyüşünün we medeniýet şäherleriniň geçirilmegi Türkmenistanyň gülläwi üçin taglygyň we sportyň ýurt ýokumynyňky awrynyň bir kemegine ýardam edýär. Määrim Mursyaly Aşgabatda büýük halkary fenem münasibetli degişli bina gurulýar. Onuň taslamasynda halkymyzyň baý taryhy hem de häzirki döwürde galanlary öz biýany tapýar. Ol Türkmen halkynyň adamda taryhyny galdyran 3000 ýyly alamatlandyrar. Amuman bi yadigarlik taglygyn we uly üstünlüklerim yurdy. Garaşsyz bi tarap Türkmenistanyň oqgundy özüni özüne jemlege. Halkara derejesindäki mühim waqalaryň atarna Vilaspetsleriň halkara birleşiginiň Aşgabatda 2021-nji ýylda Vilatrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek hukugyny bermegine bellep geçmek mümkindir. Yergelenin aýtsak, Türkmenistanyň velosiped sportunyň degişli oýunlary boýunça giňeşin rekorder kitabyny girizlendirmegi bu ýyl sen bildirmek isleg. Meherim Molşyaly 2018-nji ýylyň iýun aýynda Aşgabat köpugly stadionynda velosiped sporty boýunça türgenleşik okuw geçirilip, giňeşin rekorder kitabynyň wekilleri ony dünýäde velosiped sporty boýunça iň köpçülükli tälim mertebä hökümini gaýta wagallar. Giňmöçürli velosiped şäherine 3246 adam atnaşdy. Şonun bir ýyl soň bolsa, 2019-njy ýylyň iýun aýyna paýtatymyň Olimpiýa şäherçiginde velosipedde iň dowamly birnäme ýörüş geçirilip, dünýä rekordy täzelendi. Velosipedçiler biri-biri bilen kiýik-kiýikli aralykda bir hatara düzülip, Olimpiýa şäherçiginiň daşyndan öwrüm edip 3300 metr aralyk geçdiler. Ol iň dowamly birnäme ýörüş çökümini Ginnessiň rekordlar kitabyna geldirildi. Öňra hormatly <laughs> Prezidentimiz bilen bilen taýdan durmuş ýörelgelerini berkidmegi, beden tarbyýet sport hereketlerini ýetirmek ugruwlaryny ara alyp maslahatlaşdy. Döwletimiz tarapyndan häzirki wagtda sport sagaldyş dödümini giňeldirmek <laughs> we hemde halkary ünürlerine laýyk gelmegine ägirt <laughs> uly çykyşdy gönükdirilýär diýip hormatly Prezidentimiz bellädi. Döwlet tarapyndan saglygy saklamagyny berkidmegi möhüm çertib bolan beden tarbyýetini ýetirmek meselelerine değip geçdi. Şönüm <shöningleand> bilen baýarlykda mehriman arqadağymyz Nitel terbiýe barada durup geçmek bilen olary sport we wehmet enekleri ýer sahasynda terbiýelep Спорт bellädi. Sport türgönleşiklerine bir kiyan ýaşlar biziň agtywarly geljegiň meden daýanjydyr diýip Hormatly prezidentimiz ýurdumynyň raýatlarynyň ýetatana ýaşlaryň sport bilen ýygyrdyrly meşgullanmakları, taýdan durmuş ýerlerine ýermek ýetnikleri käýmillestirmekleri babatda ýüňde goýulan wezipeleriň ýerine getirilşini hemişe gözegçilikde taklamagy taýdandy. Mehriban arkadağımız himmelere bir can sağlık, maşgala avadançlığını, alp bariyan işlerine ulu üstünlükleri ardı ödüp birden uğradı. Doğru Olimpiya şaherçilerining sport destgarlaryna bütün dünýä sahlyk günü münasibeti bilen hökümet agdalaryndan yurdumyň ministrliklerini we pugdoklaryň durmuş edaralaryny hem-de jemgeçik guramalarynyň ýolbaşçylaryny gatnaşmagy köpçülik beden terbiýet sport we sagdyn durmuş çärelerine geçirdi. Ýolbaşçylar ýullary toparlara bölünip, geçilen ýaýyşlar bilen okuw başarnyklaryny görkezmek bilen birlikde faýlyklaryny beripdiler, ruhlaryny gaýgandydylar. Bir karar döwletimiziň bagtiýarlyk döwründe milli maksat namalarymyzy we özgörtmelerimizi amala aşyrmagyň şertlerini, köpçülüklüň beden terbiýesi sagalyş hereketini, sporty hasy ösdürmekde uly ösüşlere gadanlyk, bu ýurda beden we ruhy taýdan sagdyn netilleri terbiýelip ýetirmek ýaly halkymyzyň gadymy döwürlerden märi aýratyn ähmiýet berip gelýän ýörelgelerini bide gelekte de raiatlarymyň saglygyny berkitmek, ömür dowamlygyny uzaldyrmak, awadan durmuşda ýaşamagy üpjün etmek bilen bagly işleri giň gerim bilen alyp barar sebäp hormatly Prezidentim bilen bütün dünýä taýlyk güni munafetli we tanyşçylarymyza iýerin gutlagyny berilýär. Bütün dünýä saglyk günini tutuş ýurdumyzyň boýunça giňden bellilenligi möhüm ähmiýete gider. Şunun bilen baglanyşda aýdylar, Mehriban arkadağımdın yol başlığına yurdumuzda üstünlüklü amela aşırlayan tağlık devlet maksatnaması var da ayrıtın bellemek gerek. Bu maksatnamanın çayaklarına yedirki zaman lukmançılık merkezleri, şıpahanlar, dirman kerhanlar ve milli tağlık oruçluğumunu teğe derece götüren beyleki uğurduş diskanları Sport bilen ýeňilikleri meşgullanmak adamlara ähli döwürde bu şwaqtyny has netijeli peýdalanmagy ýardam berýä we anyk peýda getirýär diip mehirwan arkadagymy belliýä. Beýdilik başykly adamyny aňyny, pikirlenmegyny, ünsini we ýatkeçligini oňyn täsir edýär. Emi netijeli şertli kähiliýetini görämek höweslendirýär.

okkundulukun beyanıdır. Hutsonun çüynem yurdumuzda sportun taraftarları barha artıp, ol cemgette mühüm ekmete iyi bol ya. Türkmenistan'na bedin tervi ve sport bilen iyiliklerini meşhurlanmağın bedeni ve ruhu tapla adamda birk erki putron rüyanlığını mekriban arka dağımız öz şahsı bilen suud ediyya. Bütün dünya sağlık günüm nasibetli geçirilen bugünkü sport yarışlarına esası maksat Garşıdaşyňdan eňis gaýdarmak, derle, öýünde sport bilen meşgurlanmak, eňligini terbiýelemekdi baratlar. Çünki sport muny öýde mehirwan arkadagymyň bellişmeli hereketdir, öňü, diňe öňü ýeňişlere tarap gitmekdir. Bütin dünýä sport konkurssi ýurduňdan aýry howajyrlaryna käme aşywaş şähernä bagtahar rahatnamadan gaçmaklaryny dürli köpçülik sport şäherleri giň dünýä

Bütün dünya sağlık kurumuna münasibetle paytazımıza kimi me vilayet merkezlerini köpçülükle öne velosipedle yürüyüş geçirli. Eğer seker bilen kalpları vatana bolan bu ýetonçdan nurly ýaşyr, köpötäň tägnäki ajaýyp günjekläň birine ýerleşen sağlyk ýolunyň badalyga ýany yani ýerine ýaranlar. Joşgunda aýdym sadan owady belentden ýangynyp, bu günki çäreň dawrasyny haýfan belende oturdy. Bu ýerden aýdym sadan aslyny köpçülükle öne velosipedle yürüyüş Yurdumuzda beden terbiýasyny hem sporda ulu uly ünüs berli. Raýatlamadan saýlany berkitmäge uly ömürniň dowamlygyny uzatmaga gönükdürlüni giňirimli işler geçirli. Milli derdimden taýlanat bilen beden terbiýa sport bilen meşgul bolmagyň halkara giňişligini edi diýarmyň sport abrayny ýokurulma üçin ýurdumuzda iň gowy şertler dürdüli. Mälumat şeýle ýurdumuzda sportuny ösdürmäge aýratyn ünüs Köpçülüklüğüne velosport yürüyüşüne geçirmek bizde asırlı deyabe urlu. Bu orta yurdumuzda sport hareketini öztürmekle birlikte, rayetlamadan sport ile meşgul olmaklarını hüvü sönürüye. Dövrüt başlamada bıçayarlar esasan ilatmadan sağlığını berkitmege, ekologi taydan abadançılığın derecesini yukurlandırmak imen, velosport sportini vaad etmege, yardım veriyanın natayi. Mundan başga da köpçülük öýüni sport şäherleri sagardyş gemi terbiýeçilik ähmiýeti bolmak bilen birlikde din jaryş wagdyş işini utgaşdyryp adamyň uly ruhy güýç quwwatyny hatam artyrýar. Şoň üçin de milli demada raýatlamadan da sağlygyny berkitmek, beden taýdyna taýplanan zähmet söýür ýaşyny tirleri terbiýelip ýetirmek maksady bilen köpçülük öýüni beden terbiýe sport hereketini üstürmek üçin işleri amala Bakhar Pasa'nın acayip bunlarının bir yerine geçirilen Velospeyat yürüyüşü, hareket etmenin en var peydali kemem ekologi taydan arası görünüşü hükmünü, Türkmen sahanını barha işin hiyatı evoluyan, spordun, dövrutmen görünün yerleşeyen baş meydançasına gelirler. Bütün dünya sağlık münasibeti gurulan davraları Türkmenistan'ın sağdın durmuş yürürlüğünü, durnuklu üstüş maksatlarını, avadan ekoloji medeniyetinin dördülmüğünü yurdumuzda kemem, dünyada spor telekatının giyinirdilmüğünü ıgrarlığını yeni bir yolu eşkar etti. Vilaspet yürüyüş halkımızın hormatı prezidentimiz bilen beyik maksatların yolunu bir bütün maksatı gullu ediyenini alamatlanırdı. Xalqımızın sağlığı, adamın bağtiyar durmuş üçün ähli ferur şertlerini dürüdülmek haqqında alada milli liderimizin iýil yurt bäxwidine gönükdiren siýasatynyň esasy uğurlarynyň

Ba sport kememe me saadun durmuş ýörelgesi diňe bir ýaşyr üçin näl, ulun etil üçin hem esasy ýörelgä öwrüli. Häzirki wagtda beden terbiýe bilen meşgullanmak bar ha köp şirkleriň häsiýetine ebe bolýar. Döwlet başlygynyň sporda adamyň sagyny gollamagyň iň öňe tereşde hökmüne durmuş siyasatyna da özüniň beýany tapýar. Türkmen sanlaryň ýaşaýyşynyň kiýilini ýokurlandyrmak, saadyny hem me ruh bilen netleri terbiýelä peşdirmek üçin ähli şertleri döretmek bu siyasatyň esasy araşatken beýle tarap Türkmenistan halqara jemiýet bilen birlikde bütün dünýä saglyk güni giňden möhilde. Munuň öňündäki häzirki daman Türkmenje meýetinden saýlandyrmak şerhorlaryň bir karary bolmagyny Xalqın avadançılığı onu durmuş derecesini iyiliklerle yukhulunurmuq, beden ve ruhu taydan saygdan berk bedenli, an payxa taydan ösün yaşnesi kemala getirmek varadakı aladı, Türkmenistanlı dövlu siyasının ayratin mühüm uğur derecesine çıxarlı. Dövlüt başlamadan başlanacı men köpçülüklüyünü beden terbiyy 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 Melim ulşiyali xalqımızın sağlığı kemem avadançılığı var adaqı aradı, şeride beden terviye, sağlıkçı kemem sport hirekadini hüvüslenirme kormut prezidentmadan iyidigdarlı durmuşa geçiriyen, dugru siyasının ilir tutuluyan uğurlarının bir bort duruyya. Milli gidermada saadun durmuşa yurruysunun tarabdari kemem vazçıtı bolmak ulan, bavata iyileşemide bolib, kemmeleri ilkinci nomadda bolsa, yaşları beden terviye kemem sportdini iyidigdarlı meşgulun mağarru Hormatly prezident bilen dalgyşy sport ähli mum parahatçylygy döwletlen kemem halklaryň arasynaky dowsu gatnaşyklaryna kemem netijeli hyzmatlaşygy pultoranyrmagyň möhüm şertdir. Sağlyk we sport bir bütün düşünje dur. Milli ýetimlik beýleşigi ýaly sport bu güýç kuwatyň, güzelligiň, sadaşyň hem täze bilenlikler tarap ämtilmagyň aýdyň beýanlary. Sportyň adamyň durmuşyny möhüm ornuny eýleýändigi görnüşdir. Beden terbiýesi hem sport bilen ýetirilmiş meşgulmak, sağlyga uňyň täsir etmek bilen adamda tutun ýerligi, maksady ukunlu hem zähmet süýrü terbiýeli, dürüjlik kuwatyny artdyrýar. Bütün dünya sağlyk güni münasibetli paýtatymyzda ýaýwananlardan beýleşikler öz wagtynda sport bayramçylygy näwürli. Sport şäherleri ýurdumyzda sağlyk durmuş ýörelgesiniň rowaşlanýanyny yani aşkara diýär. Giňgerimde ýaýwananlardan sport şäherlerine şahat ýanyk mahsus bolýar. Gorkunma çykyşlar ýokur netijeler bilen bagly bolýar. Häzirki döwürde köpçülik bilen beden terapiýanyň, sportyň, sağlyk arkada prezidentimiziň görülýän netijesinde Raýatlarymyň ählisini gurşap almagy bizi, hususan türgenlerimizi üstünlikle roklandyrýa. Munyň öňünde türkmen sportunyň berentlikleri ýetmegini üpjün etmekde möhüm ädimlerdir. Ýokary goramaçlykda geçirilen ýaşlar türgenler üçin öz wagtly taýarlygy öwrüldi. Milli liderimiň tagallarlary bilen türkmen sporty üstün hil taýdan täze derejesine çykyp, dünýäniň sport ulgamynyň durly ugurlar boýunça önemli öňe barýar. Sport munun özü güýjün, gödelligiň, saglygyň hemde ruhyň täze berentliklere antylmasynyň ýüze çykmasyr. Türkmen fahana beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýokary hünärli turgunlar hemde täzeçiler taýarlamak goýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi, ulgamda toplumlaryň özgörtmeleriň amala aşylmagy aýdyň netijeler berýär. Dünya meçhörnäki istenli halkara ýaşlarynyň geçilmegi, oň ýokary derejesiniň üpjüni edilmesi bilen berk Şunluktoy nazardan Türkmenistan'ın bay tecrübe ve toplanlığını sportun halkara kurumları doğru karar Bu yağday yurdumunun sport elemindeki avrının yok olduğunu korku diye. Bunun adı mehriman akadamının sport uluğumunu alparyan seyahatının üstünlüklü düğününe şayetliğe diye. Sport yaşayış, durmuşun hilini hasa kovlandırmağı, ademin ardı ularının hasıl olmağını, hem de on sayla avalan hünarini ulusunlükleri kazanmağı yardım etmağı kuyup olur.

Bütün dünya sağlık günü münasibetli Türkmenistan'ın Qızıl Yarımay Milli Cemiyetinin we Aşgabat şeýär baş bölümi diýip onuň guramaklaryna, sportyň durlyg üçin sport beýleşikleri we gurkulma çykyşlar ýaýlanarly. Mekdeb okuwçylaryň gatnaşmaklaryna sport çäresinde turgunlar sportyň bir näçe görnüşleri boýunça beýleşip, öýlerini okuyup dur başanyklaryny gorkadyp, çäre ýokary Arkada prezidentimizin yoğudumuzda sporti, köpçülüklen beden terviyan östürmek, sadın durmuş yöregülörni giyindin durmuşa ornaştırmak koyunca, ündogu yan aydın ödeyipilerinin uğralip sport beyseşiklerini, mektabı kuşuları, öllerinin ezverliklerini orkadamayaga doğal mümkünçlük alırlar. Adaklı doğuşuklar, bütün dünya sağlık günü münasiyyivitli kesildiğin çeyre, öllü başlı verdi. Bütün dünya sağlık günü münasibetli köpçülüklüğün beden terbiye sport şereleri Ahıl vilayetine de yukarı ruh ilentlikte şartlık çoğukunu geçirildi. Gen uğrumlu şereler Ahıl vilayet teyakimliğinin kuramağını geçirilen velasipetli yürüyüşüyle başlarını. Yürüyüşü katnaşıcılar yol uğruna berkan devletimden bahtiyarlık doğruna arkada prezidentimden tağılatı ile kurulun dünya ürünlerine layık gelgen acayip yorlara, uvodan, kaçan binalara, hüvudan, hüvudan, Bütün dünya tarık gününe geçirilen matlağıtım için hiyatiyeti evorlu. Arkada prezidentimden şanı sene manativetli kutluğunun ruhlan çıkışa edil iyileşlerimdi. Kalkırman arkadağımdan sağlık uluğumlu ötürme klük talip bargan, giyin möçörlü iyileşleri haqqına bu yitonçlu gurrun ettiler. Bütün dünya tarık gününün manativetli akal gulayetinin şeqer ve etraplarının sport mektepleri geçirilin sport mektepleri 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 Türkmen sportunun çan çöhratını avrayını dünya yaycaq türgönlər vilayətin çəgindəki sport məktəbləri də de dəfxalarına dürlü görünüşlər boyunca türgönləşi işlərini keçirib, sağdan durmuş yürürgülərinə yerdilər. Ahal vilayetinin we şäherler etraplarynyň häkimliklerini, pudoqlaryň dolanýyş edaralaryny, jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri, şeýlede talip ýaşlaryň we mektep okuwçylaryň gatnaşmagyna, özlerini degişli bolan giň meýdançada önümçilik maşyklaryny ýerine ýetirdiler. Büyük köpçülük bilen çäreler olara höwes bilen gatnaşýan, dürli ýaşdaky iňleşlerimden galplaryny joşdurup, watanmyda bagtiýar da, da manamda hemde gün sayyn rowaçlanýan sagdyn durmuş ýörelgesine hem ýeşi ýygrarlyklaryň aýdyn nişany Bütün dünya talyk günü münasibetli vilayetin ähli etraplaryna sportun durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarışlar hemde dawaralar giň ýerme Belen çoşguna ýe bu çäherelerde gahrman arkadaýymyň öňden görçülükli ansan perwer siýasatynyň, türkmen sportunyň bagtly döwrümidän hemde ýurt aýsgudalygynyň wasp öz beýany tapdy. Bütün dünya sağlık gününe bağışlanan dörlü təsirli davaralardır qoğun götürcü çərilər, Balqın vəlayətinin əhli etraflardır şəkərlərini də de yoxor dərəcədə belənəli. Vəlayət mərkədi Balqın avar şəkərinəki sport toplumi, bayramçılıq ruhuna vəsləni. Vəlayətin turgunlarının ruh ruhu ilənd körpələrinin arasında sportun və milli oyunların qorunuşları boyunca, qorqudma çıxışlardır bəyəsəçiklərim dəvruvab dərəcədə geçdi. Balqanava şekerini gorolan velosipet yörüşi təsirli çərələrə vəssəni. Bir qarar dövlətimizin baxtiyarlıq dövrünü, parasatli milli liderimizin yurdumuzu beden tərbiyəni və sportu köpçülüklüyün östürmək barədəki təsir təğallalarının ruhlunun Balqanı bu yörüşə yuxarı işçilik yağdayına qatnaşdılar. Balkan welaýaty we Balkanava şäher häkimlikläriniň hem-de Balkan welaýaty sport we ýaşlar syýasaty, saglygy goramak bölümçilikläriniň hem-de jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramogynyň geçirilän bu daýanary ýöriş Truwadan Belent ýoluşyna eýe Bütün dünya sağlık gününe bağışlanıp dünya jahan keşdiliginin merjanyny urulan, awada milli siyahatçylyk dolugyny gurulan Velosopet Yurishem Eysilmez joşgyny eýe boldy. Ulu Balqan dağyny kemirläp geçen sağlyk ýoluny gurulan Yurishem juda gyzykly pursatlara baý boldy. Bütün dünya sağlyk gününe münasibetli Balqan welaýet häkimliginiň meýilnamasyna laýyklykda. Welaýetiň beden terbiýe sağaldyş toplumlaryna, ajaýyp sport meýdançalaryna, sportyň durly görnüşleri boýunça, ýarışlara, gorkodma çykyşlaryna sport maşıklarına da ulu orun verdili. Olorun üstünlüklü yerini yetirilmegem geçirilen çeyrelere öz boşlu verdi. Dürlü qızıqlı çeyrelerdir çekeleşkli beyefeşikler qadanlan yenişlerim, devletli diyarmidin gün vatar bu uğurda yetin belin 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 Döwrüwat derejede yayyllanan we öý döworschyly sport baýramçylygyna uwrlanşayly dawar altyşarylar, oly ruhywalentlige we senip, ol Balqannyň ýaşdymyzynyň berqarar watanymda, gahryman arka dagymyz, hemde bütün dünýä saglyk gündäni bolan, medenimizi söýgü boýsançynyň ýene bir merte we açyk aýdyň

adamlary ýokary ruhulatlyk paýlan welspet ýöreýşi şäheriniň iň täsirli purtatlaryny öňüne jemledi. Oňa gatnaşyşlar şäheriniň görkünü görüp goşýan görkany binalaryň öňünden geçdiler. Bu purtatlar Mehrwan arka daýamynyň baş tutanlygyny, ýurdumyzda beden terbiýanyň we sportyň batly ötüşlerinden habar berýär. Dawra gatnaşyşlar da 10 000 spor sport toplumynyň öňüne geldiler. Sport dawralary bayramçylyk şäherleriniň üstünde ýetirdi. Bu ýerde halkymyň şöhratly düýüni bilen Bagtiýar şu günü munasyp Toplumda bar sport meydansalarına sportun durlu görünüşlər və inşa keçirilən yarışlarda şəhər atnaşanlar özlərinin beden terbiyə və sporda olan ulu hüvətlərini uquyub başarınıqlarını görkədilər. Bütün dünya sağlamlıq günü münasibətli keçirilən davralı şəhərlər durlu sport yarışları vilayətin əhli yerlərinə, etrafdır şəhərlərinə, idarə kərxanalarına, bilim ocaqlarına qoramaşılıqlı yuxarı ruh qələntliyə bətlənni. Bu davralar günəşli diyarmədə hökm turyan ağdı verlin, cevitlin, bitəvlin, kimdə sağdınlın, aydın yüzə Yurdumuzun Lebap vilayatyna da bütün dünýä sarak gurmatly vilayat häkimlerini, sport we ýaşyr tiýatry baş müdirliginiň gurmaklaryny, durly sport şäherleri dörä dawralara giň ýermerli. Esasy hormatly prezident we sahawaty bilen gurulan, hem hem aýak patatly bilen açylyp ulanylmagy berilen joşgunly jeýhun derýasynyň üstünden geçen häzirki zaman awtomobil köprüsinden maşany.

ýokary <yukur> watançylyk hem hem bayramçylyk ruhuna we senen köpçülük bilen ýürüşe Belinin arlygy, anam bilen geçmekle başaryp, Perlihana anam bilen ýetdiler. Hem hem şäherin sport toplumynyň öňüne geldiler. Bütün dünýä taýkynlygy münasibetli golaýatyň ähli ýerine köpçülük sport şäherlerine giňer merli. Bayramçılık davrasında sağdın durmuşun yukuru ruhu hünetlilin kepiyeli aydın dida çıktı. Gulayatın ehli güncegünü hürmetli prezidentikadan kurdurup veren sport mekteplerini, deskalarını, toplumlarını, sporun dörlü konuşur vönchü bəyat eşkilən giyindan yayvanlarılmağı ürəni təyətirlik üçün bütün dünya sağlık geçirilen davarlan bütün duğamını uğatna sözler halkımıda bağtiyar damanani sağdın durmuş yürürlörünü peşkeş veren hormat prezidentinin adına alkış sözlerini beyan ettiler. Bütün dünya sağlık gününün davarlı spor çeyrelerine Marvul ayetinde de iyir tekerden bağdala verli. Marvul ayet kekimliğinin kurumunu geçirilen spor çeyreleri yurdumudun ötüşünün öz borçlu beyanı uğurlu.

Kupchilukluyini vizisipetli yurishin shayatlik shukhuni alatmani oturlib, ulu baqtiyar ayatlamadan, yuridmizdi saadindan kemim, ruhu inatling mekanini urin mehriban arkadamadan, beden terbiyani kemim, spordu üstirmikti amaraxiriyan, bilint maqtidli ishlarini urin, alqishlarinin aydin beyanini urli. Bu yurishu atna shayanin uzuqlori udapgidiyan guni khatarlari yuridmizdi spordun ithati gornishlarinin biri urin, vizisipet spordunun xatam ulumi shukhulgu eebol yanlagini Bütün dünya faýly kun maýsybetli hormatly prezident bilen mehirli gutly bolan ruhlaryň bu wulaspet ýörüşüne gatnaşanlar ýörüşüň bütün dowamyny ýokary keýp çaýlap etip berlenilen uzak aralygy geçip Pellihana gelýär. Soňra bütün dünya faýly kun maýsybetli geçirilen sport çaýlary Marşa herneki döwrwap sport mektebine duam etdi. Soňra sport mekteviniň döwrwap sport enjamlary bilen üçin dilen zalaryny sportuň köp görnüşleri Bütün dünya sağlık gününün sport şerleri Gulayet'in beylaki bir neşe sport mekteplerini idari kerhanelerini kurşabarlı. Türkmenistan'ın Devlet Energetik İnstitutu'nun Mariyan Lukmançılık Hemen Moğolimçılık Orta Hukuk Mekteplerinin talip yaşlarına atlaşmağına içirilen sport şerleri tefirli bollu. Bayramçılık sport şerlerine atlaşan Gulayet'in bahtiya rayetleri anfaan sağlığını korumakta. Vlasbet sportunu üstürmekte alparyan eğurt ulu işler için arkada prezident ve da alkış Yurdumuzda bütün dünya sağlık gününe başlanıp kurulan şehirler işin hiyatı ve Sağdın durmuş yürürlüğü tıvarada ayak kurulunlar masakattır şehirlerin özününü düzey. Türkmen sağının cimbeşili sport ve yaşar siyaseti, bilim ministerliklerinden Türkmen devlet beden terüge sport insidumuna bilelikti, bütün dünya sağlık gününe masakattı geçiren arkada prezident pıdan sağdın durmuş yürürlüğü tıvarada Bu maslahat hormatly prezident bilen sporda köpçülükli öne beden terbiýany ösürmekde aky aladalaryna gahrman arkadaşlarymyň sport we wagt aky üçin öz borçly hoşalyga urulýar. Giňerinde ýa-mangarlyan sport we täşkilat türkmenistanlaryň milli ligramdan döwürlükli ýörelerini hem asyrly başlanyşlaryň berk jebsi şeýanynyň Şol başlanýan ýa-da maksady bolso edir we taýýar mäde mundan belli ägäm gulludyp fermekden halk medenä baagtýar we abadandyrymşyny üpjünetmek ýötnä waraýdýar. Bütin dünýä saýy konkurssiýetli maraqaryň wadinä Türkmenistanyň Döwlet hukuk maglumatçylyk uniwersitetiniň talipleriniň arasynda saýdandyrymşyryň inowasiýany okuw sapagyna Onu saýadyn durmuş ýörelgesini wagt etmekde hormatly prezident hudan ähli wagtda özüniň görüli bolup durýany hakynda belen geçirildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutuny saýadyn durmuş ýörelgesi adyny okuw sapa geçirilip, ony bütün dünýä saglyk güne başlandy. Bütün dünýä saglyk güne maslahatly halkara nebetgä gaýdan merse dene geçirilen okuw sapa ýeşin häsiýet we Türkmen döwlet ykdysadyýat we dowlanyş institutuny şäherde Şeýle Türkmen Döwlet Mehmet adalarına xit türkmen milli dünýädeleri insudyny bütün dünýä taýlyk münasibetli Aşgabat şäher taýly gorüş müdirliginiň işgärine gatnaşmagyna taýlyk berkitmek bilen bagly wagan netijat maksatly maslahat geçirildi. Halkara insan perwür ulamlary we üçin merkezden şahanly teni münasibetli geçirilen maslahat ýyl taýlygy ýurt baýlygy dil watanlary. Türkmen döwlet binagary gorüşlük insudyny bütün dünýä taýlyk münasibetli saýdyn durmuş ýol ýörüsi adı bilen saýdyn durmuşy wagdatmagy gönükdürlerini okuw geçirildi. Türkmen Ova Hoculuk Enstitüsü'nü bütün dünya sağlık münasebetli Türkmen san sağdınlığın ve dürüstlüğün yurdudur adı bilen uwağın netiqat şeref geçirli. Paytatymyzda ki halkara uku ulmy merkezinde bütün dünya sağlık münasebetli sağlık uruş ulumyna getilen sepkitlere bağışlanan Aşgabat şehrinde memleketlerin degişik hünermenlerinin professor teleköprü arkaly alma amal masalat geçirli. Paýtatymyzyň bagtyýarlyk bir karary getirip häkimliklerini, bir karary getirip ýaşyr urmasynyň şanly sene münasibetli geçiren şäherlerini ýeşin häsiýet mahsus boldy. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtatyna şewatda 7-nji aprel saat 20-den 8-nji aprel saat 20-ye çenä boljak howa barda. Türkmenistanyň howa habar bilen

Mari ulaýat üçin köpreň bolup tuwa bir ýaş şeýär. Demirgazy kulmatardan tiýde sekundy 9.4 metre ýetýän şemal usur. sorup. Howa gejetini 2.7 gradus ýetýän 4.9 gradus mail bolar. Lewa ulaýat üçin köpreň bolup tuwa bir ýaş şeýär. Demirgazy kulmatardan tiýde sekundy 9.4 metre ýetýän şemal usur. sorup. Howa gejetini 3.8 gradus ýetýän 5.10 gradus mail bolar.

Şeýle de ýurdumda önçe aprel aýynyň sekwini, magnit dur ýagdaýda saklanmalary Mehriban adamlar, şunun men watan habar repeşimi jemleýär. Bir karar döwrüdimden bagt ýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli e wagtlarda ösüşler öf öfeni. Ähli e ösüşüň özünde bolsa halkyň bäxwidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çünür. Hoşlaýaryň edileşer.